Bozu hinetkär baba gammarım, mehir ıhlatından dören dutarım. Gayrı hasret batan bu dik göğünler, ovağın yandansa erer dutarım. Oğlun mağşayın oğlunlukta oynani, çuval bağşayın ummanını boylani, şükür bağşayın ağır namı deyip saylani, mallağan kolunno sayran dutarım. Müngdep mukam perdelerine iğnemi, seni dinlep insan oğlu kanımı, yandananna kara dedin yanımı, gözü yaşlı bağrı gıryan dutarım. Ne acap yanlan ya türlağan pendi, senedin har saklan baynamız şimdi, han sehet ustanın usat perdendi, cepbar bilen bağa giren dutarım. Bu Türkmenin koşu koşu teci var, biri mağtımoli, biri koşu tar. Şol koşu kudrotu cahın xaridar, şöhratı cahına yayran dutarım. Türkmen dener seni hanım anına, saçaktaki pek mukaddes nanına, sayra yine şanlı dövrün şanına, bakı gelli dövri dövran dutarım. Paytahtımızın Kaşan teatrlarının birine dep bolşu ýaly. Owadly ýanglanýan aýdym saatlardan göwüni hoş bolup oturan märekeniň ýüzi alaýatdy. Sahnada şirinlik bilen ýerine ýetirleýän aýdym saatlaryň ählisem sungutyň äpet çynarlarynyň, sungut ýaýlasynyň gujok aýdym saat çeminlerinden meşhur dinan bagşylaryň dünýä ýaly sungut ýaýlasynyň bir salymlyk mihmany bolup seýil edenleriň içinde işçilerim, lukmanlarym, mugollumlardyr, taliplerim, ýadyjy şahirlerim bardy. Onsoň eline galamyňy alyp, dinan bagşylaryň dörüjlük ýoluna uly baha berip, oturanlara goşulyp, senem olaryň tebiği dehinleri hakda tolgunyp bir zatlary ýazmagy girişersiň. Howa, halipalar hakda kän zatlary ýazylypdy, ýene de ýazylar. Aýdym saat, bagşy saatynlar barada söhbet etmek, olaryň mahmal owazlaryny diňlemek her birimiz üçin gyzykly. Insan göwüni oňa hemişe maýyl. Türkmeniň bagşçylyk sungutyny guýma gursok, ýeti dehinli, ustad denan bagşylarsyz göz getirmek asla mümkin näl. Yaşam döwürlerini bilbil kimin şirin owaza beslenen ajaýyp sungutlary bilen ular biziň häzirki aýdym saat sungutymyzyň ösüş ýoluna şöhret açýar. Olaryň aýdyn aýdymlary kalplary ornaşyp, göwünlere ganyt berýär. Şol hoş owazlary diňläp, bu owadan zeminiň hatda nurludygyna göz ýetirýärsiň. Türkmen halkymyz bolsa hemişe öz ustatlarynyň harpatyny saklamagy başaran halk. Kämillerin edehedi her zaman kesbini yürütçük şägir taýylýa. Aňda baryn, kalypda baryn aýaman, adam özün adamlara paýlýa.
begenip, guwunup, şatlanyp böküp, inçe duýgusundan dünýä erş çekip, kalbyny keşde öýdümlere paýlaya, gadal goşga, aýdymlara paýlaya, adam özün adamlara paýlaya. Mukamyň Sırrı filmindäki baş kahraman Karkaranyň aýdymlaryna aýdyn Bagşy Denanyň şirin owazy ýüregiňi eýelýär. Zenan Bagşy diýilenne Ussat Bagşymyz Nabat Nur Muhammedowa ýadyna düşýär. Halkyň kalbyna giren bu Zenan milli sungatymyzda öz ýoluny ykrar eden bagşylarymyzyň biri. Ol şirwan perdelerden gaýdýan şirin aýdymlary bilen halkyň kalbyny teňipdi. Halk arasynda aýal bagşy diýen adalan halwiken sungatyny ýöredip Ussat bagşylaryň hataryna goşulypdy. Bizim ovamızda Oğul Şeker dayda diýen dayda vardı. Ana çağı halis yatman ağlap yattı. Ana şol Oğul Şeker daydany çağırıp onu çağany huvaladardılar. Oğul Şeker daydan şeýle bir ýakymly owadan şeýle bir täsir edici sesi vardı. Ağlap ızlap yatan çağany huvalap uğranyny bizim ovamyzyň çağalarym hemmesi şol öýüň taşyna üşgädiler. Sebäbi oň şeýle bir owadan ýakymly sesi vardy. Ol hiç aýdyp diýerýärler. Göwnüme bolmasa şonu geçip barýanam bir şol hudüni şol aýdymy diňläp durup onsoň gidýän ýaly. Ýene çaga usul bilen soň arkaýynlaşyp uklandan soň ol çağan ejesi ýa-da garrenesi Oğul Şeker sag bol. Soňdan aýdýarlar saýyp bola, karkara bola diýdiler. Men omatlar o karkara kim, saýyp kim bilmeýärdim. Men ýöne soň onu bilip uğradym. Yine ben teleýalyma işe gelenimden soň 1964-nji 65-nji ýyllarda bizde Akmamat Aşirov diýip bir bölüm müdürimiz vardy. Ol ine bir gün ýerden gelip ha Zenan Bagşy diýip bir ýörüýdi. Teleýalymy üçin oýun ýazdym. Şuny oku taýýarlan diýip maňa şol ýazan oýununy berdi. Men öňürde gyzyklanyp okap uğramdy. Men şol 44-nji 45-nji ýyllardaky karkaran saýybyň kimdigini ana men şonu bildim. Saýyp diýen Bagşy kim kadyp gyzyklanyp uğramdy. Men hayran galan ýagdaýlara duşdum. Men Akçul Muradowa Türkmenistanyň halk bagşysy Zenan Bagşy şonun sizin ýylyňyzda daşaw ýylle saýyp diýenin ha bir Zenan aýal bagşy geçipdir. Şo barada näme bilýäňiz diýemde ol maňa saýyp bagşy barada gurrun berdi. Ondan soň men Türkmenistanyň halk bagşysy Balli Mätkelliýip bilen ondan soradym. İlaman naiftanım, sizin ýylyňyzda şeýle bolup geçipdir diýip olar bilenem entek ol oýuny taýýarlamankam. Men olar bilenem gürleşdim. Olar maňa köp zat aýtdylar. Saýyp Bagşy ol
Häzirki göýrüwle etrafyna, öňkü takty etrafynyň töweregine bir obada önüp ösüpdir diýip olar gurrungerdiler. Zenan bagyşy 1896-njy ýylda dünýeden ötüp gidýär. Göne şondan 30 ýyl geçenden soň 1926-njy ýylda Ahal welaýatynyň dağı etegindäki obalarda öýlençi ýagyş gelip apı tupan turup, yıllarım çakıp, gök güvürdäne, göğün güvürdüsüne koşulup, göğün güvürdüsüne bäsleşken ýaly bolup, oda bir iňňä sesi çykýa, şonu ol iňňä sesi çykanyna garry daýalaram, ýaşylaram, şu odalama çaga dünýä iňňädi, ýöni beýle gulaňy deşip barýan sesli çaga dünýä İğnenli bir de bilem dok deyip gurrun ediyorlar. Ana şol Navat Nur Muhammedova en tek çağıka dünya iğnenli özünün iňňäsesi bilen öz oğullarını tanıdıya. Türkmenistanyň halk artisti Navat Nur Muhammedova 1926-njy ýylda Qaqa etrawynyň çukur agyl owasyna dünýä iňe. Ol aýdym sady çağılykdan emrinýe. Toýlarda, radioda duýtaryň owazyny ýa-da aýdymyň sesini eşitse, bar işini taşlap dinleýär eken. Şol döwürler zenan maşgaly bolup, eline duýtar alyp, halkyň öňüne çykaýmak aňsat dälen bolsa, ýaş gyz bagşyçylyk ýoluny saýrýar. 1940-njy ýylda Nawatlaryň maşgalasy Aşgabatda göçüp gelýär. Aýdym sady bolan höwes Nawady şol wagtky Türkmen Döwlet Filharmoniýasynyň halk saz gurallary toparyna getirýär. Sine topary ýaş gyzyň sesini dinläp, oňa ýokary baha berýär. Şeýdibim Nawady 1942-njy ýylda şol topary işe kabul edýärler. Şol wagtlar ol 16 ýaşyndady. Zehinli gyz bagşçylyk kärine ihras bilen ýapyşýar. Ol Sahy Jepbarowdan aýdym öwrense, Mylly Täçmiradowdan saz çalmagy öwrenip başlaýar. Nawat öýleriniň iň uly çağatydy. Onuň jigleri ogul Gurban bilen Meret Nawady öýkünüp aýdym aýdyr ekenler. Yine şu yıllarda 1928-njy ýylda Türkmenistanda radio merkezi açylýar. Radio merkezine bolsa Sary Bagşyny, Nowat Bagşyny, ondan soň Oraz salary, Garly Bagşyny, ýene-de belli sazyny Mylly Täçmirady, Täçmemes Tuhan ulyny çağırıp, bular radioda konsert berýärler. Konsertlerin barydaky gurrunlar Nawadyň gulagyna iýilip, bir ýerde bagşlar üýşüp aýdym amaýdýarlar eken, aýdym aýdylýan ýere bar eken o diýip, ol şol türüne şu geçilýän ýere gelýär. Ol sesini çykarman uly ýaşky ýyzyna gidýär, hiç zat diýip bilmän ýöne, ol aýdym dinleýär, saz dinleýär. Inni soňundan ýene-de ol tolgunup näçeni bilmän aýdym onu öz uğruna goýmansaň, ol ikinji gezek gelenine Nur Cemal Adiwa Tünü derýa diýen aýdym oturan eken. Ýanyna bolsa Täçmemes Tuhan uly bilen Mylly Täçmiradow saz çalýar. Nur Cemaly saklap, "Niştaýny şeýit gyzdym, şeýit şeýit" diýen ikinji gezek aýdyma başlandan Nawat pencerem aňarsynda dinläp durka onu nädip özüniň goşularynyň bilmän Nur Cemal bilen bile aýdyma gaýryp goýberýär.
ol yaşlılar bir sesi eşitip usul bilen yuvuşluk bilen bir kıyıcağa korkuzay mali deyip Nur Cemal'a aydiyalar var. O kez bile tanıştı. Sonu berik alıp gel. Onun biz onu dinleyip görülüp onu iyi veriyorlar. Nur Cemal var ne vardı? Akıyız deyip tanışıp onu alıp geliyor. Onun olur yaşlı bizim Halife Sayanel'imiz o kıydım. Aydım aytasın geliyem. Yan sesini eşittik deyip onu hinledinir. Aydım ayttırıp görüyorlar. On yakımlı, ovadı, on aydım sağda bolon, isliğin bardığını olur göz getiriyorlar. Yine onu entek yaş kıyızka onu iyi salıyorlar. Yaş bağışı Merike'nin önüne çıkıp konsertlerde tapranya. Şol yerler urşun gadaplı dövrüdü. Bağışı tadınların şirvan perdelerine yanlanyan aydım saatleri, hemmedat front düşenleyip işleyen adamların ruhlarını belinde götürüyordu. Bağışı qeyd üçün uruşda sögüşüp börün etkerlerin önüne çıkış etmek navadi tolgunurupdi. 17 yaşlı qeyd olup, uruşun en gadaplı günlerine çıkış etmek qahramançılıkdı. Allım merdimli sögüşün aratına din jalmağa sehelçe pursut bolun etkerlere aydım aydıp bermek jogap gerlidi. Onun mahmal ovazi etkerlere doğduk depen sergin şemali, ene hudüsi, yar kasami, uyo nehrivanlığı olup yanlanyadı. Şol ovadlarda güç hem gayrat bardı. Ol Tomski'de, ol Kurski, Minski'nin tokoylarını aydım aydıp beriyor. Acirenip, kıyızı var navadan, bana son gurrun veripti. Ecem şonu ağlap öyegelenine gurrun veriyordu son. Ol birinin eli yaralı, birinin gözü yaralı. Bir olsa yüreğim bilen ok. Men yanına varıp onlara aydım aydıp berdim deyip gıydım deyip sonlarım gurrun veriyor ekan. Vatan koruyucularına aydım aydıp berip gelenlerine son 1944 yılı Daşkent'te urşun gidip durma ona karaman Türkmenistan'ın aydım sazının 10 günlüğü geçiriliyor. Ana şol 10 günlüğü. Navada meki diyorlar. Navada diye men otayda aydım dedi bana düşünce yok. Beni ekitmen men bolum orman diyene de onu koyman alıp diyorlar. Yine barandan son navat Alişir Novaya'da neki opera ve balet tiyatrında ol aydım aydiya yaydanıp çıkıp aydanına bizim Özbek doğunumuz ol destanlardan aydınına goğu düşünüp el çarpıp 2-3 kez ayttırıyorlar. Ne 1955 yılı olsa yine de Moskva'da bütün Türkmen aydım sazının bayramçılığı 10 günlüğü geçirirler. O ayda da barıp aydım aydiya şonno Taşkent'te aydım aydanına da bir aydıma tercümen gerekkenliğini doğru göz yetip türlü halkların vekillerine aydım. Ulu avrada iyi oluyor. El çarpışıp onu sesini aydım aydışına okuyanlar. Navat Muhammedovani bir ilk varda görmekam, şoň bir görkü keşbi gözüňe getirip bilmeýärdim de sebebi Navat Muhammedovanyň özüni görmän sesini dinleňde şeýle bir ütköşük maşgala gözüňe gelýärdi. Türkmenistan halk artisti Usta Sadanamyz Yağmur Nurgeliýewiň bile gidip meni şo Navat aýdalary ilkinji gezek eltenne şo Navat aýda men öz gözüňimden getirişimden has bir ýöneköý bir sada dinan ekenne ilk wada şo ikinji gezek görümde şoň hakyky şo dinan bagşymyz Navat Muhammedowa da ütüp inanmadym bir hili. Ýöneköýje dinan aýallan şolar ýalyk aýdymyň çykmaklygy bir inanar ýalyk däl-de ýöne ol hakyky aýdym aýdanna
Iyam onun gursogundan çykýan tez ütkeşik bolup çykýanlygyny men şoň bilen gatnaşyp başlam soň duýup başladym. Nawat Daýdanyň aýdymlaryny gaýmana öwrenýärdim, onuň aýdymlaryny ilmi damy tele ilmlerde, radio ilmlerde ýanglanıp durýardy. Onuň Nawat Daýdanyň özüm ilmi damy men dinleýän eken, şo gyýlarym "Ije sen aýdym aýtşyňa meň diýär şu Bagşynyň aýdym aýtşy" diýende, onuň özüm meň bilen tanışmak isleýän eken. Şeýdem bakmalymyz bile duşmaga näsir etdi. Şeýdip ilmi dama öwrenen aýdymlamy Nawat Daýdanyň ýanyndan öňünden geçýärdim de, ene Nawat Daýdanyň şu kim biler diýen aýdym öwrenim bolun, şonu bir dinläp beräýsen, niýetiniň kemiräk ýerini, bir bolmaýan ýerini aýtsaň diýsem, onuň ýoşadan sanap berýärdim, bolam neştaýyna sesinde bokurdyňda ilere gal, sadyna şeýlere gal diýip ilmi dama maňa öz aýdymlarymda, şoň aýdymlaryny aýdamda öz aýdýaşylaryk edip aýdýan ýerlerini maňa ilmi dama düzeltip berýärdi. Her vakti bil öptü yandı yüreğime yetti. Aşık arayıp gördüm tuttu ne bağlıydı ne bağlan, ne bağlıydı ne bağlan. Ah ne bağlıydı ne bağlan. Arayıp yolum tuttu ne bağlıydı ne bağlan, ne bağlıydı ne bağlan. ...47-nji ýyllar men kakamyň aýal dogany Mari etrawynyň Zarpçy kolhozyna ýaşaýardylar. Ana şolara men gezmäge gitdim. Şol gezmäge barymda şo ýyllarda bir eýýam filarmoniýaň bagşlary bir daýhan birleşiklerde çykyş edip aýdym saat çalıp kezilip berýärdiler. Şol daýhan birleşigi bagşlar aýdym aýtmaga barypdyrlar. Menim şol kakamyň aýal doganynyň öýlerine gezmäge barypdym. Onuň men olaň ýoldaşlarym bilen, şol goňşy oglanjyklar bilen menim Aşgabatdan gelen bagşlaryň kanterini dinlemäge bardym. Ine şonu bir görsem biz ýenan bagşyň iýlik öňüne çykyp aýdym aýdýanyny gaty geň alypdym. Men hem gorupdym, hem begenipdim. Ine haçan men soň tele ýaýlymda işläp ýörkam, Nawat ejemiz bilen duşamda men şo ýyllary Nawat ejemde ýaşadymda hayran galyp, "Bay, näme aýdym aýdanmam bilýärsiň" diýip men bilen
köp gürrüňleşipdi. Şo ýyllar bardy gürrüň açypdy. Toya geldiňmi diýen aýdymny ilkinji gezek uğranyp başlamda şol magtawa lentaňysyny bilen gaýtalap her bir ognuq ýerine şonu aýtjak bolamda bolmaýan ýerler bolýardy. Käwat oturup aglaýadym sebäbi hiç bolanok. Onuň saadam çylşyrymdyrak saadynam çalyp aýtmaklygy hasam gowuram soň saady bilen sesiň iliň deňelmeli. Onuň ilmi dama halipanyň ýanyna usta sadanlarlyk eden näme seň aýdymda saňa da şolar ýa sadanlaryň gerekligim hukmany diňe bagşyny diňe öz aýdym däli sadanna da hasam bir ogudonluk ustatlyk goşýada sadanna diýilen bagşynyň bir kanaty bolýar. Sebäbi şo Nawatdaýdanyň şeýle aýdymy gowy ýerine ýetirmekligine de onuň gapdalyna uly halipalaryň sadanlarlyk etmekligi täsiri bilen şolar ýa ustat bagşy bolan. Aslynda da bir uly bagşy bolmaklygy üçin tebigy zehinem gerek. Şo Nawatdaýdanyň aýdym aýdyş aýratynlygy men göwnümde gaty orun alan soň ilmi dama şo aýdymlaryny öwrenmekligi görýärdim. Onuň şo toya gelinmi diýen aýdymna ustat gyjakçymyz Atabliýew ýanyna ilmi dama gyjak bilen sadanlarlyk eden onuň özüm mukamçy kompozitor şondan köp aýdymlaryny öwrenim de sesiňde nägili almalygyny Nawatdaýdan edil Şirwan Perdawaran näştany bir şeyler edip alýardy. Senem şonu ýalara edip alay diýip öwredýärdi. Onuň Nawadyň ýanyna baryp menim şu aýdymlaryny aýdamda ine sesiňde agdyň açybyrak aýt, sesiň gursakdan çykdyn, öz bagşçylyk sungatyny bagşynyň bir aýdym aýdany şu bokurdoňdan gelýän aýdymlar bolýar. Jukgul etmelimi, etmellämi, gowy bir sesiňi çykarmaklyga kuýuň bolmaly. Şonu nädip aýdanda halka täsir etjegini saňa gowy düşünýärdi. Onuň özüniň bir aýratyn öz boluşly öz sesi bardy. Ol sesi aýratyn alyp bolmaýar ýöne näme de bolsa bolşuna görä halipamyň aýtjak bolýardym. Şonuň sesini alýan atlaryny aljak bolýardym ýöne idil halipam ýalak bolup aýtmaklyk mümkin näl sebäbi ol özüne uly bir gaýtalanmaz ýoly goýup giden halipada şonuň bir aýdýan aýdymlarynyň sekelçe de bolsa çalarajyk meňdese de meniň üçin şo halipamyň uly bir mektebini allygym, uly saatlygyny özüme sekelçe de bolsa siňdirdigim diýip hasap edýän. Her bagşy öz aýdymy öz sady bilen halka söýdirip bilýär. Aşık Necip yar yoluna baş koyuver, hayta aşık işte vak didardım duyuver. Ay, sen ne ayaklar temizliklerim yayver. Ey, dülpidiri uşanma, sen de geldim ya toyu geldim mi?
Altın zaman Kamil Market'in konditer önümleri bölümünde 11. Mart'ta Duşanbe günü ular dağılmıştı. Fırsatı elden verme. Dukanmada sevda etmeye gidelim. Hormatly adamlar, işe bir telekeçiler. Bizin Falcon Tehnika we Guruluşy Harytlary dukanymyz 3 ýyl kepillik bilen Wiesmann ýyladys enjamyny size hödürleýär. Wiesmann uly we kiçi ýyladysganlarda TV'gi gadyny tygşytly sarp etmek boýunça dünýäde öňdäki orny eleýär. Bizin salgymyz Ahal welaýatynyň Akbogda etraby. Habarlaşmak üçin telefon belgimiz 865 72 00 73. Falcon dukanymyz size garaşýar. Wiesmann ýylaryň kepili. Benim teleýaýlymda işläp ýörkam Akmumot Aşirow ynha men Zenan Bagşwarada ýürüti teleýaýlym üçin oýun ýazdym diýip ol maňa görkezdi. Ben o barada oýlanyp pikirlenip ondan soň köp ýoldaşlar bilen, dostlar bilen maslahatlaşamda Oraz Akmamedov diýen dramaturg olum şol teleýaýlymda işleýärdi. Men şoň bilen guruluşymda ol görüp elimdäki tele oýuny görüp Zenan Bagşy. Onun bu manasyny men Akmamotdan eşitdim. Mun adyna ýetkezseňiz gowy boljak diýdi. Nähili gowy boljak? Egerde şu oýunyň manasyna seredeňde perdentten ayran perdeler diýsen, hasy ýerlikli boljak diýip. Ol maslahat berdi. Beýleki ýoldaşlar onu dogry kabul etdiler. Saýybyň aýdymny kime bersem kam diýen men pikir döredi. Olar bizde başga da Akçoğul Muradowa, Türkmenistanyň halk bagşysy, Tülgün Beretgelli wa, Türkmenistanyň atgadanyn bagşysy, Nur Cemal Adiwa, Türkmenistanyň atgadanyn bagşysy. Men bulan aýdymlarynyň hemmesini dinledim. Ýöne men göwnüme yaran Nawat Bagşyň aýdymlary men göwnüme yarady. Ol Nawat Bagşyň sesine bäsleşip bilýän erkek adamyňam utaýda ol oýuna sesi gerek ahir. Men şonu da bir sahyjy barfyňam, bir orar salyryňam. Beýleki belli bagşylaň aýdymlaryny hemmesini dinläp men ahirine Magtumulyk Garliýewiň aýdymlaryny körgojalagy derek aýtdyrsam diýen pikirbi yollaşlığım bilen maslahatlaşamda olar oňladylar. Şu oýun şeýle şogly bolan soň hemme kişi gyzyklanyp onu ýene-de bir näçe gezek gaýtalamagy haýş edip näçe hatlar geldi. Ine şundan soň men şol oýuny goýanymdan soň men Kılıçberdiýew Türkmenistanyň halk artisti bilen tanışdym. Şol sen gördüňmi şolu maňa näme aýdy biljek diýip şolaň öýüne bardym. Barsam Alty Garliýewiň oturan ekeni. O bilen men salamlaşyp hala hal sorandan soň o öýdi sen telewizoriň eşkärmi hawa? Ýaňy ýakyny perdentten ayran perdeler diýip oýun bolupdyr. Men görüp bilmänlerin. Şol inni gaýtalanan okunka diýip menden sorady. Ay menem şol ertede bir un gaýtalanmaly diýip ben onu aýtdym. Bir un onu men şonu görernip aýtdy. Ine soň men olardan sorabam bilmedim. Nähili kim ma nähili ýagdaý edemde gowy boljakdygyny. Ýöne onu ikinji gezek gaýtalap ile görkezänmi günümizdiň irden saat 9'da işe gelemde ýam Alty Garliýewiň kömekçisi gelip kapıda teleýaýlym işinde duran ekeni. Ol menden sen Kadir Rahif senmi diýip sordy. O men onu meni Altaga iýerdi. Sen şol aýdymlary körgojala aýtdyran aýdymgam, saýyby aýtdyran aýdymgam
Ondan soň ol meydana alan kino kadrlaňam bersin diýip haýş edýär diýdi. Men öňem olar ýaly belli rejissörleri onu ýaly haýş bile gelse ben ikellep oňa berdim. Ine şondan soň şol oýundan soň ol eýýam özüniň mukamyň syry diýen kino taýýarlap beren ekeni hemem şonu şol perzentten aýran perdeler diýen oýunu görüp öňkü artistlaryň esasyny çalşyryp men saýybyň keşbini Liza Garaýewa beripdim. Hemem ol kör gojalyň keşbini bolsa Murat Niýazowa beripdim. Ine şol oýuny görüp şondan soň ol ikisinem üýtgedip Liza Garaýewany hemem Murat Niýazowy kör gojalyň keşbini anandy. Men Halipam çaltyrak aýdýady aýdymlar aýdanna. Ustad gyjykçy bolaýmasaň Halipaň aýdýan aýdymlaryny goglabam bolanokdy sebebi qaquwy Magtumul Galypoň aýdym aýratynyňyna meýdiýän ýalykdy sebebi şo döwürde şolan soň şo Magtumul Galyp ýaly Sakaga ýaly Purlaga ýaly eliniň çatlygy bilen özüniň güýçli ekenini bilen tanadan halipalaryň ýoluny alyp gidýän maksat diýsem ýalňyşman sebebi Nawatdaýda Zenan maksatlaryň sakdy diýilýärdi sebebi Sakjy Parfial Ustad Halipadan aýdymlar öwrenenne şolar ýaly Halipadan tälim alanlygyma gaty begenýän. Şana yanıp yarın gün Arap'tır cana kadar meni şol yarar. Ay vardı veylap yar cemal görmeli. Midi bulay paşveri türkmeli. Taçı fikir örmedi cana kadar annen şol diyar. Yâri hilelayım kupaylanma veyrine daşı. Şuna
karşına canalar beni şol yavrum. Ah bendir uyuy gel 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 gel. Ay kulvağıdır koşku tünne zaydı. Deryadır asman kuyu şahit gel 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 gel. Ah bir gördüm hemme gıydın taydır cana galara meni şol gıylar. Yar bir gördüm hemme gıydın taydır cana galar meni şol yavrum. Beni şol yar öldürür, canım anara, beni şol gıylar. Hatlar bölümü deyip bir bölüme madı. Katı köp hatlar geliydi. Bana bölümü 4-5 tane hatı verdi. Ona yürüydü hayiş hanama. Hayiş edip hat yazıptırlar. Nava diyeceğimizin aydımını dinleyecek deyiptirler. Sen nerede de olsa öylerini gitti. O köp çağalı zenanır. Onu bir edip aydım aytmağa mümkünçülük bolonda aydım berdin. Şonu gürleşik gelip bana. Aytdı men olsa men onu göllep tapıp akşam aralar baramda olon hoğlusunun iyişiğine tamdıra davat başı çörek yapıptır ona ekeli. Ol beni görüp gel oğlum gelin deyip beni çağırıp dumgazıl bişen çöreğin karasından bir böyle döküp ol tamdırdı onu batırıp berinde. Şol çöreğin tagamı, şol çöreğin iyisi yeniden buradan giden ok. Ana otayda yaşıl oturunlar, bar verin, namya baryan diye. Aytti oğla girdim, annan yaz öğüzüp, belli sağdanna, nava diyeceğimizin adamsı. Annan yaz olsa, tut yaprağını pürdelep, onu kursuğa vermeye tayarlanıp oturuyor. Gel oğul, gelli ol beni. Gülüyor bilen, yanına çağırdı. Benim oturup tut yaprağı kursuğa vermeye tayarlaştım. Ondan sonra bana navat bağışı. Oğlum, sana ne mi naharet vereyim deyip bana ol yüzlerini. Bir acıca uğnaş sesime geliyor diyeyim de ol vah canı ol. Uğnaşana kaynap dur. Hedriyen o uğnaş ataymallayıp ol gülüp hevil etti. Ondan men baran yerime men plan nahar edip verdiğime ol bolmayarak men şonu daşarda kadanın kaynap durunu görüp noy bolon böküşüp durunu görüp sen uğnaştığını bilip şey dedim yine bir 8 çağası daşına uyuşurup anına bağışı bile uğnaşıştık. Yine ondan sonra benim havar aldı. Oğul neyme iş bilen geldin, neyme hizmet diyene onda şu hatlar nama diyeceğim aydıp vermeyene hayiş edip gelen hatlar. Şuları size görküzeyin. Hemen mümkünçülüğümüz bolon vakti bir tele yayılımı var. Bir iyiliğin isle arzunu yerine getirseniz deyip aydamda ol. Ona yaşlı haçan neyme diyse şonum eder. Tele yayılımda aydım aytma için. Biz vakt taparız deyip navadece aytti. Ondan sonra anan yaz sazanla men yanına dutar çalar yönü kızakçı gerektir diyene ben o Türkmenistan'ın at kazanan artisti Oras Arif bilen gepleştik ol sizin yanınıza kızak çalmağımı da ama tayar diyemdi. Bollu gepleştik. Ona haçan niyseniz bize haber edin biz bariyasip olur.
bizim yaylımımızda yanılanandan soň ertesi bir topar canlar gelip minnettarlyk bildirdiler. Edil bir aydın başlan wagtyna iýamir ütgüşlük badaň sesini bir çekүүne başlanyna bir geleydi başlan wagty ýam aňyrdan bir güýçli bir iterýän ýaly bolup aydym aýdyp başlaýardy. Ýazgyda goýan aydymlaryny köpräk dinläp şol kunlarym şo halipamyň aýdan aydymlaryny giýje ünidiýen ýaly magtaban lenteleň üstü bilen dinläp gulagymda ganyryp şonu näçe aýdyp ýören aydymyň ortada her gezekde bir täzelik çykyp durda. Wagtdaýny şeýlere galýan ekenim o men. Nawat aýdan şunça konsertlerde, toýlarda, tomgularda aýdyp ýörenem bolyn. Men şonu bir ýyly berajykdan aýdýan ekenim diýdirýän ýerler bar da, tünleri diýen aýdamy. Şonu men ilmide ama köp ýerine ýetirýän aýdymlaryň biri sebebi özüm şeýle şol aýdym gowurýan, arada tek ýan-ýakyn bolup geçen aýdasym gelýär, şonu bir gün maşina gidip barýan bolyn. Şol radioda Nawat aýdan bir näçe aýdymlar gidip durda. Şonu tünleri diýen aýdym dinläp oturýan bolyn. Eýem şo taýda da aýdana meniň Nawat aýdan aýdyşyndan tapawatlygym özüm duýup gelýän sebebi birinji tetrinden ikinji tetrine geçen ýerine de saada berip ikinji tetrine de gelip gaýtalýan ýerleri bar eken, uzak edip aýdýan eken. Men bolsam muny gysgarak aýdyp özüm çerak ýerine ýetirip goýan ekenim. Şo Nawat halipamyň aýdyşýalara edip aýtmaklygy öz ýüregime döwüne şoň üstüne işläp ýörün. Şo bir aýdan aýdymyň şonu näçe gaýtalasan gaýtala bermeli. Sebebi her gezekde bir kemçilik tapylyp durda. Sebebi aýdym sadyň soňuna ýetip bolanok. Haynım kül oldu ya demmede kısmetini ezan şu oldu. Ayazdan aylanma yedeyil oldu. Haynım derya senin izan garip izan geçti mi? El höpif el höpif boyundan. Gelin ay. Ay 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 zalim derya senin garibi zan geçti mi? El höpif boyumdan benim ay ay ay
bir aydım saz uğruna değil, ehli urda da bana halipalık etdi, durmuş yolu bolsun. Ine itadanam näme? Köp gaharlanma, läliyetde sesine ziyan ýetýän zatlaryň biri durmuşda näme bir näsazlyk bolýan wagtlarym bolýar, bir gaharyň gelýän wagtam bolýar. Durmuşda bir sesine saz guraly, goramaly, dutar düzüşüňäli sesem düzülip durlýar. Şonu ilmidama gorak gezgin sebäbi sen ykbalyň, sen käriň şol. Sen ilmidama şonuň saz guraly hükümini bokurdoňam gorak gezgin, ýen içen zadyňa da seretgin. Özüň bir aýdym aýtjak wagtlaryň öňünden bir e-mail zat bar, e-mailsiz zat bar. Şo zatlardan goragyn, özüň soğukdan goragyn, şo zatlara maslahat bererdi. Hiç gaçan gaharlanma, sesine şo gahar edende bokurdoňa ziyan ýetýär, onuň sesini gyrylyp o aýdym aýtmaklygyňa päsgel berýär dip köp maslahat berýär. Aýdymlan gowulmaklygy üçin hem halkyň göwünden turmaklygy üçin hem sen şo zatlaryň ýerine ýetirmesiň, onu sen aýdymyňa ýerine düşmeýär. Şo zatlarym halipam maslahat berýär maňa. Felek bile verdi devreye cephane. Sen bilmesen benim halim, anay kim bilir, inni kim bilir. İl karamatıyla soğukiyeye sapane. Sen bilmesen benim halim, anay kim bilir, inni kim bilir. Sen bilmesen benim halim, anay kim bilir, inni kim bilir. Hey arteley, hey. Sen bilmesen benim halim, anay kim bilir, inni kim bilir. Hey arteley, hey. Sen bilmesen benim halim, anay kim bilir, inni kim bilir. Men özüm pikir edýärdim da şu haçan aýdym aýdyp haçan şu zatlary eli ýetýärdik şu diýip halipama giň alýardym şonu. Onuň baryp oturan wagtymyzda çaý başynda sorýan halipa sen aýdym aýtmana näet wagt tapýan ýa gijelerini aýdýardyň diýip degişýärdik halipam bilen. Ýok men aýdym öz içimde
ýaňlanyp durul. Şu näçe işim köp bollugça maňa gowy sebäbi şu iş edip ýörkam içimde ýaňlanyp durda aýdymlam. İşläp ýören ýerimde aýdymlam, kellemde ýaňlanyp şu işledigimçe aýdymlar içimde söýler gaýtalanýar, taýdy gaýtalanýar diýetdi. Menim şol halypama şu tarapdan megdedim diýsem ýalňyşman sebäbi üý işlem bilen meşgulanyp ýören wagtym şol aýdymyň sözüne mögürenýän, taýdyna mögürenýän, itaty dinläp gulagymda ganyryp şu gulağım qanırması bilen yüreğime singdirýän şu aýdymy. Nawat Nur Muhammedowanyň bitiren işleri üçin biziň hormatly prezidentimiz Nawat Nur Muhammedowa Türkmenistanyň halk artisti diýen hormatly ad takdy. Şeýle halypalamyza olu hormat goýan üçin hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, tutumly işleri rowaj alsyn. Türkmen Milli Konservatoriýasyna rahmet çekip ýörün. Şu ýöz halypam Benan Bagşymyz Nawat Nur Muhammedowadan öwrenen, ýene başga halypalamdan öwrenen aýdymlamy öz şähertleme geçirýän, bize şeýle uly mümkinçilikler döreden üçin hormatly arka namynyň jany sag bolsun, edýän işleri rowaj alsyn.